Salam mehriban adamlar. Yurdumuzdaki ve dünyadaki täzeliklerle tanıştıran Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleriniň şu sanynda. Serdar Berdimuhammedow Aşgabat atçylyk sport toplumunda gurulan bayramçylyk dawarlaryna gatnaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadağ şäherine iş taparyny amala aşyrdy. Serdar Berdimuhammedow ýurtda gurulmagy meýilleşdirilýän täze saglyk goraýyş tetgalarynyň şekil taslamlary bilen tanışdy. Türkmenistanyň prezidenti 9 aýyň jemlerine bagşlanan hökümet mejlisini geçirdi. 27 sentýabrda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 34 ýyllyk münasibetli dawarlara gatnaşmak üçin iş tapar bilen Türkmenistana gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň başçyny Rustam Minnihanow bilen duşdy. Söhbetdeşligiň Gurbanyguly Berdimuhammedow Rustam Minnihanow we Tatarstan Respublikasynyň başçynyň saýlawlaryna galanan anamly ýeňişi bilen gutlady. Rustam Minnihanowyň bu wezipäden saýlanandan soňra ilkinji daşary ýurt saparyny Türkmenistana amala aşyrmagynyň iki taraplaryň gatnaşyklaryň ýokary derejesini görkezýänligini ýytaldy. 28 sentýabrda prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 34 ýyllyk münasibetli döwre wagtlaşdyrylan Aşgabat atçylyk sport toplumyna guralan bayramçylyk dawarlaryna gatnaşdy. Bu ýerde aýdym saly çykyşlar, Arkadağ we Aşgabat şäherleriniň ýurdun welaýetleriniň sergisi ýaýbanlandyrly. Sonra bayramçylyk at çapyşyklary guruldy. 6 çapyşyň ýeňjilerine 100 000, jemleýdi çapyşyň ýeňjisine bolsa 300 000 manat möçberde pul bayraklara gowşurly. Aşgabat atçylyk sport toplumyna bayramçylyk at çapyşyklarynyň geçirilýän pursatlaryna prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 34 ýyllyk münasibetli dawarlara gatnaşmak üçin gelen Toyo Engineering Corporation Japon kompaniýasynyň prezidenti, baş ýerine ýetirji direktory, wekilçilik müdiri Eiji Hosoyny hemde kampaniýanyň ýol başçysy Olivier Delumony kabul etdi. Duşuň barşyna prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň daşary ýurt kampaniýalary ilkinji nowatda baý tejribesi we kämil tehnologiýalar bolan öňdewarjy kampaniýalar bilen özara bähwetli hyzmatdaşlyga hemişe açykdygyny aýdyp Türkmenistanyň hyzmatdaşlygy ösdürmek boýunça kampaniýalaryň anyk tekliplerini seretmäge taýýardygyny bellidi. 27 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başçysy Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň, harby gullukçylarynyň hemde işgärleriniň bir toparyna harby we ýörüti atlar dakmak, hünär derejelerini bermek hakyna permana gol çekdi. Şunuň bilen baglykda 28 sentýabrda harby we hukuk goraýjy edaralaryň gurulukçylaryna hemde işgärlerine döwlet sylaklaryny gowşurmak, olara harby we ýörüti atlar dakmak, hünär derejelerini bermek dawarasy geçirildi. 30 sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutuna halkara hyzmatdaşlyk, parahatçylyk we durnukly ösüşi berkitmek kepili adly maslahat geçirildi. Maslahata Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornbasary, Daşary işleri ministri Raşid Meryadow, ýurdun daşary siýasat edarasynyň ýol başçylary we işgärleri, Türkmenistanyň akkreditorlanan diplomatik wekilhanalaryň we halkara guramalaryň ýol başçylary hemde wekilleri, institutyň professor mugallimleri we talipleri, şeýle hem yerli köpçülikliň habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. 30 sentýabrda prezident Serdar Berdimuhammedowyň tapşyrygy boýunça Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulman we Irlandiýa Respublikasynyň Türkmenistanyna täze belinen adatdan daşary we dolu ygtyýarly ilçisi Hanım Claire Brosnandan ynanç hatyny kabul etdi. Duşuň barşyna ilçi Türkmenistanyň daşary siýasatynyň esasy uğurlary bilen tanışdyrly. Şeýle hem siýasy diplomatik, sowda ykdysady hemde medeni insanperwer uğurlarda Türkmen-Irland hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýy we onuň ösüşiniň geljeki mümkinçilikleri barada da pikir alışmalar boldy. 1 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti ýurdun ýaragly güýçleriniň belen serkerde başçysy Goşun
generali Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onuň gün tertibine hary we hukuk goraýjy edaralarda şu ýylyň 9 aýyna alınıp barılan işleriň netijeleri giýirdildi. Hary we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylary gödäwçilik edýän düzümlerine şu ýylyň 9 aýyna alınıp barılan işler we olaryň netijeleri barada hasabatlar berdiler. Türkmenistanyň prezidenti ýurduň ýaragly güýçleriniň belend serkerde başçysy Goşun generali Serdar Berdimuhammedow hasabatlary dinläp, hary we hukuk goraýjy edaralaryň ýol başçylaryna değişli tapşyryklar berdi. Döwlet başçylaryny mejlisiň dowamyna ýurduň welaýatlarynyň täze etraplaryna, prokuraturalary hemde kadiýetleri döretmek hakynda resmi namalara, şeýle hem prokurorlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakynda resmi nama gol çekdi. 1 oktýabrda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine iş saparyny amala aşyryp, şäheriň çäklerini gurulmak hemde döwrewaplaşdyrmak meýilleşdirilýän desgalaryň şekil tassamalary bilen tanışdy. Görkezlen şekil tassamalarynyň hataryny Arkadaş şäheriniň lukmançylyk klasterynyň sanjym bölümleriniň ölümçüligi niýetlenen kärhananyň baş meçidiň gireliginiň tassamalary, ahalteka atlary şaýolyny döwrewaplaşdyrmak, Jaly Tebigatyň milli muzeyine çeli teklif edilýän täze ýol gurmak boýunça şeýle-de ýol ulug düzümine değişli tassamalar bar. Bundan başga-da Arkadaş şäheriniň saglyk goraýyş müdürliginiň ilmi barlyk we okuw merkeziniň milli saglyk goraýyş ulugumynyň hassalaryň maglumatlaryny dolandyrýan merkeziniň şekil tassamalary, onu ýerine ýetiriljek işleriň ähmiýeti barada hasabat berildi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy şekil tassamalaryny silap, olara değişli birnäçe belliklerini aýtdy we değişli düzüşler ýerdi. Türkmen halkynyň milli lideri Arkadaş şäherine iş saparynyň çäklerini bu ýerde iş maslahatynyň geçirdi. İş maslahatynyň barşyna häzirki döwürde täze şäherleriň gurulşygynyň ikinji tapgyryny alınıp barylýan işleriň ýagdaýy, lukmançylyk klasteryna değişli desgalaryň gurulşyklary boýunça taýýarlanan maksatnamanyň ýerine ýetirilşi, şäherde arasatçylyk we awadançylyk işleriniň geçirilşi, täze şäheriň çäklerini ilmi barlyk we okuw merkezini döretmek, häzirki zamanda spesial ulgamyny esaslandyrmak, gelip gowuşýan maglumatlary netijeli öwrenmek, Arkadaş şäheriniň ilatynyň saglyk ýagdaýy barada elektron maglumatlary jemlemek boýunça alınıp barylýan işler barada hasabatlar dinlenildi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň görkezmesi boýunça düýün Gurbanyguly Berdimuhammedow adyna howannarlyga mätäş çağalary hemaýet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasy bilen sport ýolları we agy guruluş hususy kärhanalarynyň arasyna durmuş maksatly binalary gurmak we ozal bar bolalaryny döwrewaplaşdyrmak boýunça iki taraplaryň şertnamalary gol çekmek dawarasy boldy. Arkadaş şäherine ilalaşylan şertnamalara laýyklykda sport ýolları hususy kärhanasyna jahan döredejlik merkeziniň binalaryny döwrewaplaşdyrmak we onuň çäginde köp ugurly sport toplumyny gurmak hemde şehitler meçidini döwrewaplaşdyrmak, onuň ýanaşyk ýerlerini awadanlaşdyrmak wezipesi ananyldy. Bundan başga da gol çekilen şertnama laýyklykda agy guruluşy hususy kärhanasy Azerbaýjan Respublikasynyň Füzuli şäherine gurulmagy meýilleşdirilýän meçidiň tassamasyny taýýarlamak we onu gurmak işlerini ýerine ýetirer. Arkadaş şäheriniň Arkadaş medisina klasteri management kärhanasynyň önümleri we çağı imitleri şu ýylyň sentýabrynda Moskwada geçirilen gözden geçirilişde ýylyň önümi atly altyn medala we değişli diploma nasip boldy. Bu barada Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyguly Berdimuhammedow Arkadaş şäherine amala aşyran iş saparynyň çäklerine habar berildi. 1 oktýabrda Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezi binasyna ýaşullaryň halkara güni münasibetli bayramçylyk duşugy geçirildi. Ýaşullar jemgyýetiň paýhas mektebi döwürlere ýörelge nesillere görüldüse ýaşullar diýen at bilen geçirilen bayramçylyk duşugyna aýdym saza çykyşlar hemde hormatly ýaşullaryny sylaklamak dawarasy boldy. Türkmenistanyň mejlisiniň, Türkmenistanyň halk maslahatynyň, Türkmenistanyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik birleşikleriniň birlikdäki guramagyna geçirilen bu çäre ýaşuly nesle bolan hormatyň beýany boldy. Gazagystanyň parlamentiniň majlisiniň karary bilen Türkmenistanyň we Gazagystanyň hökümetleriniň arasynda jenaýetçiliге garşy görüşmek boýunça hyzmatdaşlyk hakynda ilalaşyk tasdiklanyldy. Resmi nama 2024-nji ýylyň 10-njy oktýabrynda Aşgabatda gol çekilipdi. Bu ilalaşyk iki ýurduň arasynda guramaçylykly jenaýetçiligi, terrorçylygy we ekstremizmi, neşe terişdeleriniň psikotrop maddalaryň we
olaryň prekursorlarynyň bikanun dolanşygyny, bikanun migrasiýa hemde adam sowdasyna garşy görüşmekde hyzmatdaşyň hukuk binyadyny döredýär. Şeýle hem resmi nama bilelikdäki tagallalaryň talap edýän jenaýetlaryň beýleki görnüşleriniň derňelmegine değişli meseleleri öz için alýar. 2 oktýabrda prezident Serdar Berdimuhammedow Aşgabat şäheri boýunça iş taparyny amala aşyryp, paýtagtda we ýurdun welaýetlerine gurulmagy meýilleşdirilýän saglyk goraýyş maksatly desgalaryň şekil tassamalary bilen tanışdy. Guruljak desgalaryň hataryny Aşgabat şäherine 500 orunluk köpügurly hassahana, Ahal welaýetiniň Tejen şäherine 300 orunluk köpügurly hassahana, Daşoğuz welaýetiniň Daşoğuz şäherine 400 orunluk enäniň we çağanyň saglyk goraýyş merkezi, şeýle hem Aşgabat şäherine täze saglyk öýü bar. Prezident Serdar Berdimuhammedow gurulmagy meýilleşdirilýän täze saglyk goraýyş desgalarynyň gurulşyk işlerine ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegini we olaryň öz wagtyna ulanylmagy tapşyrylmagynyň möhümdigini belledi. Aşgabat şäheri boýunça iş taparynyň barşyna prezident Serdar Berdimuhammedow değişli ýolbaşçylaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun saglyk goraýyş ulgamyny alınıp barlayan işlerin ýagdaýyna seredildi we käbir beýleki meseleler aranyp maslahatlaşyldy. Türkmenistanyň prezidenti saglyk goraýyş we derman senagaty işgärleriniň güni münasibetli saglyk goraýyş desgalarynyň düýbün tutmak dawrasyna gowy taýýarlyk görmegin. Saglyk goraýyş, bilim we sport berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynçy döwrüne atly halkara sergini we ilmi maslahaty ýokary derejede geçirmek boýunça değişli guramaçylyk işlerini geçirmeň zerurdygyny öňe çekip bu babatda değişli ýolbaşçylara anyk tapşyryklar berdi. 2 oktýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Aziýa Ösüş bankynyň Türkmenistanaky hemişelik wekilhanasynyň direktory Artur Andresyakin arasynda duşuk geçirildi. Taraplar iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň hukuk binyadynyň mundan beýlekde giňeldilmegini we Aziýa Ösüş bankynyň gatnaşmagyny Türkmenistanda durmuşa geçirilmegi meýilleşdirilýän anyk taslamalaryň durmuşa geçirmegi bilen baglanşykly bir näçe meseleleri aralyp maslahatlaşdylar. 3 oktýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly hökümet meclisini geçirdi. Meclisde şu ýylyň 9 aýyna ýurtda alınıp barılan işleriň jemleri jemlendi. Ilki meclisiň başlygy Milli Parlamentiň şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäwçilik edýän düzümlerini şu ýylyň 9 aýyna alınıp barılan işler bilen baglykda hasabatlar berdiler. Döwlet başçysyny hasabatlar dinläp, ýurdun dürli toplumlaryna alınıp barlayan işler bilen baglykda değişli ýolbaşçylary anyk tapşyryklardyr görkezmeler berdi. Hökümet meclisiniň başyna prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistana täze döredilen Altyn asar, Guwada, Saparmurat Türkmenbaşy, Garaşsyzlyk, Döwletli, Garawekowul, Farab, Oguzhan etraplarynyň häkimlerini we häkimleriň orunmasarlaryny wezipe bellemek hakynda resmi namalara gol çekdi. Orad Muhammed Şarif başga işe geçmegi sebäpli Türkmenistanyň Saud Arabistany padşahlygyndaky adatdan daşary we dolu ygtyýarly ilçisi, şeýle de Türkmenistanyň Bahreyn padşahlygyndaky Palestina döwletindäki, Iordaniýa Haşimiyet padşahlygyndaky, Oman sultanlygyndaky, Misir Arab Respublikasyndaky adatdan daşary we dolu ygtyýarly ilçisi we Türkmenistanyň Islam hyzmatdaşlyk uramasynyň ýanynaky hemişelik wekili wezipeleriniň boşadyldy. Türkmenistanyň Saud Arabistanyndaky ilçisi wezipesine Muhammed Gelli Nurverdiýewич Ayazow bellenilip, ol Türkmenistanyň Ermenistan Respublikasyndaky hemde Livan Respublikasyndaky adatdan daşary we dolu ygtyýarly ilçisi wezipeleriniň boşadyldy. Şeýle hem Serdar Mehmet Garajayew başga işe geçmegi sebäpli Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirliklerindäki Irak Respublikasyndaky hemde Kuwait döwletindäki adatdan daşary we dolu ygtyýarly ilçisi wezipeleriniň boşadyldy. Bayram Bayramowa adatdan daşary we dolu ygtyýarly ilçi diýen diplomatik dereje berilip, ol Türkmenistanyň Birleşen Arap Emirliklerindäki adatdan daşary we dolu ygtyýarly ilçisi wezipesine bellenildi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow değişli permanlara 3 oktýabrda gol çekdi. Dünýä täzelikleri. Samsung kompaniyasy soňky 2 ýylyň dowamyny özüniň geljeki Galaxy S26 telefonlarynyň önümçiligine dahilli iş mailnamasyna ikinji gedek seretdi. Önümçilikli inçe S26 Edge el telefonlarynyň ornuna Galaxy S26 Plus smartfonlaryny öndürme kararyna gelindi.
Samsung kompaniyası Galaxy S25 Edge telefonlarynyň bätleşi iPhone Air smartfonlaryna değişiklikde pis satularyň hasaba alınanlygy üçin maksatnamany gaýtadan sürdürligini belliýär. Netijede gelecek ýyla Galaxy S26 smartfonlarynyň 3 görnüşi Galaxy S26 Pro, S26 Plus we S26 Ultra satyga çykarlar. Şunda inçejik Galaxy S25 Edge smartfonlary Galaxy S26 FE ýaly aýratyn satyga goýberler. Türkiýanyň Turkish Airlines kompaniyasy bilen Bahreýnyň Eswasabi kompaniyasy bolan Gulf Air strategik hyzmatdaşlygy giňeltmäge gönükdirilen özara düşünşmek hakyna ähdnama gol çekdiler. Resminama laýyklykda taraplar bir näçe esasy ugurda hyzmatdaşlygy ösdürmegi maksat edinýärler. Muňa strategik hyzmatdaşlyk etmek hakyna şertnamalaryň başlanmagy bilelikdäki taslamalaryň işe girilmegi, agrarlyk bonus maksatlarynyň özara ikrar edilmegi, şeýle hem ýerüstü hyzmatlaryň hödürlenmegi ýerýär. Hytaýly alymlar sünkler üçin öňdolşly super ýelimiň döredilelligini habar berdiler. Ol däp bolup gelýän bejergilerden tapawutlykda döwük genjikleri bir näçe minutyň içinde birleşdirmäge ukyply. Bu nolyky diýip at berilen täze derman serişdesi Hanzhou'daky Zhejiang Üniversitetiniň hünärmenler tarapyndan döredildi. Sir Run hastahanasynyň hirurg ortopedi Lin Xianfei'niň sözlerine göre derman serişdesi bir gezeklik sancym arkaly goýberilýär we sünk böleklerini 3 minutda birleşdirýär. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň döwlet başçylary Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji sessiýasynda çykyş edip, buzluklaryň barha çalt eremek sebäpli suw we azyk üçinçilik babatda millionlarça adamy hupyň awalýanlygyna üns çekdiler. Qazaqstanyň prezidenti Kasym-Jomart Tokayewiň bellemegine göre, Merkezi Aziýada howanyň maýlama depkini dünýä boýunça ortaçy görkezijiden 2 esse ýokary. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon bolsa ýurt boýunça 14.000 buzlukdan eýýäm 1.300-den gowragy doly ýetelligini ma'lum etdi. Kırgızstanyň prezidenti Sadir Japarov öz ýurduny guruklugyň we suw çeşmeleriniň azlygynyň hasýeti duýulýarlygyny aýtdy. Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziyoyew Aral deňdiniň gurmagynyň netijeleriniň halkara jemgyýetçiliginiň üns merkezinde bolmalygyny noktada. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow öz çykyşynda Merkezi Aziýada çölleşmäge garşy görüşmek boýunça sebepleýin merkezde öretmegi teklip etdi. Umuman alanynda Merkezi Aziýa döwletleriniň başçylary häzirki wagtda anyk çäreler görülmese, sebäpdäki ekologik kynçylyklaryň bütün dünýä meçhurundäki krizisleri öwriljekdigini bir agazdan nyktadylar. Hytaýda 32 ýaşly millioner Chao Dianyň ykbaly barha meşhurlyk gazanýar. Ol awraýly işinden we bol telki durmuşyndan ýüze görüp öýsüz, ykmanna durmuşy saýlap aldy. Chao indi köçede ýaşaýar. Hemde ayda bari ýogy $14 harçlaýar. Chao Şanhaýda doguldy we 10 ýaşyny eni atasy bilen Täze Zelandiýa göçdi. Sidneyde, New Yorkda, Pekinde we Parijde okapdyr. Emma awraýly bilimi hemde geljek uly kärini sırtma gasaplapdyr. Ol eni açyk asmanyň astyna giýjesini ötürýär. Suwa düşünmek üçin mehmanhanalary barýar. Mugut berhiz naharlardan sport täzelikleri. Türkmenistan Azerbaýjanyň Genje şäherindäki merkez stadionuna geçirilen Garaşly Döwletler Arkalaşygynyň ýurtlarynyň 3-nji oýunlarynyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Stadion boýunça dawraly ýürüşde her bir gatnaşyjy ýurduň wekiliýeti geçdi. Türkmenistanyň baýdagyny basketbolçy Şakir Sünnetow götürdi. Türkmenistanyň wekiliýetiniň dödümine 41 türgen gerýär. Olar 7 sport görnüşi boýunça bätleşirler. Türkmen türgenleri 3'te 3 basketbol, boks, karate, ok atmak, yüzmek, taekwondo we görüş boýunça çykyş ederler. Gyda ýurtlarynyň 3-nji oýunlary Azerbaýjanyň Genje, Yevlax, Mingechevir, Gabala, Şeki, Geygele we Hankendi şäherlerinde 12 sport esasynda geçirilýär. Bätleşikler 8-nji oktýabra çenli dowam eder. Türkmenistan dödümi 20-den gowrak türgenden ibaret wekiliýet bilen 3-nji 5-nji oktýabr aralygyny Indoneziýanyň Bogor şäherinde geçiriljek samba boýunça ilkinji ýaşlar dünýä çempionatyna gatnaşýar. Bu ýarşy ilkinji gedek şeýle görnüşde gurnalýar we dünýäniň dürli ýurtlaryndan ýaş sambaçylary bir ýere jemleýär. Gatnaşjylar 3 gün dowam etjek tötlüşiklerden öz ustatlyklaryny görkezerler. Müsirli sport türgeni Ashraf Maksur diýişleri bilen 700 tonnalyk gemini ýerinden gowrady. Mahrus ilki gemini diýişleri bilen süýredi. Soňra oňa üstünligini tasdiklamak üçin agrama 1150 tonna bolan 2 sany gemini diýişleri bilen dartdy.
Büsürli turgan öz ukybyny Gyzyl deňiziň ýakatyna Hurgadada görkezdi. Ol inni bu wakanyň videosyny we fotosuratlaryny Guinness Rekordlar kitabyna baha bermek üçin ibarət. Mehriban adamlar, size yetirmek isleyen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan dollygyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.